Salam edilen adamlar. Bilýän bolsaňyz köplenç durmuşymyzy gorku dolandyrýar. Köpçüligi saklayan zat edil şu gorku duýgusy bolýar. Şu kiçijek gorku pikri siziň durmuşyňyza stop bermegi mümkin. Oýlap görüň, näme etip bilerdim diýmeňiz mümkin. Egerde karary özüňiz kabul etseňiz, egerde gorka üns bermegi başlamasaňyz, elbetde dolandyryp bilmez. Gorka hiç il mümkinçilik bermäň. Onu ýatdan çykaryň. Hereketi köpeldiň, maksada görä. Halaýany işiňiz edin. Ýöne oturmaň oýlanyp haçan bolar hadi. Ýönekeji ýeriňizden turuň we herekete başlaň. Mede gorku bar. Bu normal ýagdaý. Ýöne siz hemme adamdan aýratyn bolun. Gorku size boyun egsin. Boldy, ol ýogundy. Bugünden başlap onu oýlamaly. Hiç haçan boyun egme. Hiç haçan boyun egme. Hudaýdan gorkun, gorkyňyzdan gorkun. Başga hiç zatdan gorkmaň, hereketingizden gorkmaň, özüňizden gorkmaň, adamlardan gorkmaň, hiç kimden gorkmaň we hiç haçan boyun bolmaň. Söýreniňiz üçin sag bolun. Görüşýänjek.